Esselamu Aleyküm. İyi doğanlar, iyi deşler. Mestamlar. Selamu Aleyküm. İyi misiniz, yaxşı mısınız? Sağlıklarınız, kovmu, gorgunlusunuz, aman sağlığınız. Ne diyeniz, ne yerlerdesiniz, ne mileri diyersiniz? Sağlıklarınız, içerileriniz ve bugünkü gününe yine de şol Recep ayı bilen Bismillah başlalı beri devam ettikleyen Kur'an-ı Kerim okumağımızı Türkmen dilinden devam edeceğiz. Bunun için deşler Nasip olsaydı devam edeceğiz. Dün 100. sürede durduk. Ediyat süresinde bugün nasip oldu. Kur'an-ı Kerim aslında 114 süresi var. 101'den 110'a çelli fikirlendik verin. Belki cemile mokar sonunda seyredelim. Nasip olsa yetişsek. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Так, копировать и вставить. Вуаля. Hayırlısıyla başlayalım inşallah nasip olsa. Kur'an-ı Kerim'in 101. suresi Kariga suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 11 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette ağzalayan elhenç ses sözünden alınandır. Ol kıyamet demektir. Bu sürede kıyamet kopanıp bolup geçecek hadiseler beyan edilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Kariga elhenç ses gelenne ol Kariga näme eýsem sen ol Kariganyň nämedigini nädip biljek? Ol gün insanlaryň göýe daş döwrekde pytrap gaýmalaşyp gören kebeleklere, dağlaryň tüýdülip sowrulýan renkli ýüňlere öwriljek günüdür. Ol gün mizan terazisinde kimin çekilen amal sowap işleri agyr gelse, ol razy boljak bir ýaşaýyşynyň cennetin içindedir. Emma kimin çekilen amal sowap işleri ýeňil gelse, onda onuň barjak yeri häwiýedir. Sen onuň häwiýanyň nämedigini nädip biljek? Häwiýe lowlap duran otdur. Sadakallahul azim ve 102 Tekasür suresine geçeceğiz. Tekasür suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 8 ayetten ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette ağzalayan köplük bilen buýsanmak sözünden alınandır. Bu sürede islendik meselede menmenlik edip bir radyň köplügi bilen buýsanmagyň insany aldaýandygy ve insanlaryň başyna geljek hadiseler barada aýdylýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Siz wagtlaryň dünýädäki näze nygmatlaryňyzyň, mal mülküňiziň, perzentleriniň sanlarynyň köplügine buýsanyp, olary köpeltjek bolup aldandyňyz, başagaý boldyňyz. Siz ahiri gowurlary ziyaret etdiňiz. Yani siz mal mülküňizi köpeltmek bilen gümrah bolup, ahirine hem kabra girdiňiz. Yok, siz goýberen ýalňyşlaryňyza tiz wagtda göz ýetirersiniz. Soň siz tiz wagtda anyk göz ýetirersiniz. Yok, beýle däl. Eger siz anyk görnüşde bilsediňiz, beýle günah işleri etmezdiňiz. Siz dowjaky hökmän görersiniz. Soň siz onu ahiretde hut öz gözleriňiz bilen görersiniz. Bugün dünýäde özüňize berilen nygmatlardan hökmän soraga çekilersiniz. Sadakallahul azim. Asr suresi 103. süre. Asr suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 3 ayetten ibaretdir.
Sürenin ady ilkinji aýatda agzalýan ikindi, asyr, döwür, wagyt we zamana ýaly manylary aňlatýan asyr sözünden alındyr. Bu gysgy we uz manyly sürede Islamyň manysy jemlenýär. Sürede Allah Taala asra, wagta kasam bilen başlaýar we ahiretde halas bolmak isleýänleriň iman getirip ýaxşy işler etmeligi, biri hakykata aýdyp sabrly bolmagy ündemeldigi aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Asra wagta kasam bolsun. Taqiq insan ziyanyň içindedir. Meger iman getirip ýaxşy işler edýänler bir-birlerine hakykati we sabrly bolmagy ündeýänler ziyanyň içinde däldirler. Sadakallahul azim. 104 Hümeze suresi. Hümeze suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 9 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji sürede agzalýan, gıýbat edýän, ýaňsylaýan manysynda bolan Hümeze sözünden alınandyr. Bu sürede insanlary ýazgyrmagyň, aýyplamagyň elbetdigi beýle iş edýänler üçin taýýarlanan dozak odunyň aýylgynçdygy beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. İnsanlaryň ýygynyň gep gıýbat edýänleriň, aýyplaýanlaryň, olary köpçülikde göz gaş kakyp ýaňsylap peseldiýänleriň kıyamet güni vay hallaryna. Ol özüniň ýygnan mal mülkini sanar durar. Ol ýygnan bu mal mülki özüni ebedi ýaşadar öýder. Ýok, beýle däl. Ol hökmän hütama oklanar. Sen hütamanyň nämedigini näme biljek? Ol Allahyň tutaşdyran odudur. Ol ot yüreklere çenli yetip onu yakar. Bu ot olaryň gıýbatkeşleriň üstüne örtülendir. Özleri hem bu odun içinde uzun sütünlere daňlandyr. Sadakallahul azim. Ve Fil suresi Mekke'de inen Fil suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 5 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzalýan sözünden alınandyr. Bu sürede Allah'ın dinine karşı çıkanların ahirki neticelerinin ören yavuz boljakdygy ve piller bilen Käbäni yıkmağa gelenlerin başına gelen wakalar arkaly beýan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allahyň ady bilen. Sen diýäriň piller bilen gelen pil eýlerine näme edindigini görmediňmi? Eýsem Allah olaryň hile primlerini puja çıkarmadymy? Allah olaryň üstüne sürü halda ebawyl uşlaryny iýerdi. Ol guşlar olaryň üstüne bişen toýundan ýasaran daşsyň ýardylar. Şeýdip Allah olary çeýnelip taşlanan ikin ýapragyna öwürdi. Sadakallahul azim. 106 Kureyş. Kureyş suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 4 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayetde Kureyş tayfasynyň ady agzalýandygy üçin bu sözden alınandyr. Bu sürede Kureyşlaryň Käbä'e çykyp onu gorandyklary üçin berlen zatlar barada gürrüň gozgalýar. Rahman ve Rahim bolan Allahyň ady bilen. Kureyşliler özleriniň ülpet bolup jebisleşendikleri, özlerine kışta ve tomusta sapar etmeň aňsat edilip goýlandygy, özlerini açlykdan doýrandygy we gorky howpdan asuda edendigi üçin bu öýün Käbäniň perwerdigarine ibadet etsinler. Sadakallahul azim. Maun suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 7 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ýardam bermek manysynda bolan ve iň soňky ayatda agzalýan Maun sözünden alınandyr. Bu sürede iman getirmegiň, jemgiýetde daýanyşmagyň we ýardamlaşmagyň ähmiýeti we zerurlygy barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allahyň ady bilen. Sen dini, kıyamet gününi inkar edýäni gördüňmi? Ol yetimi kovup goýberýän adamdyr. Ol garyba miskine tagam bermegi hem halamaz.
okan namazlarından özleri gapyl bolanlaryň namazı wagtynda okamaýanlaryň vay hallaryna. Olar edýän işlerini göz üçin edip haýır işlere hem päskel bolýanlardyr. Sadakallahul azim. Ve 108 Kevser suresi. Kevser suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 3 ayattan ibaretdir. Peygamberliğin ilki başlarına indirilen bu süre özünün adyny ilkinci ayette agzalyan Kevser sözünden alındır. Kevser cennetdäki bir howzuň adydyr. Bu süre Kur'an-ı Kerim'in en kısa süresidir. Bu sürede Allah'ın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bağış edecek Kevser howzu şeýle-de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlan çağlarının durmayandığı için ona soňy kesik diýendikleri ve olara berilen jogap barada aýdylýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, taqiq biz sana Kevser howzuny verdik. Indi sen Perverdigarın üçin namaz oku, ibadet et ve kurbanlyk çal. Sana soňy kesik diýip düşmançylyk edýänleriň özleriniň soňy kesikdir. Sadakallahul azim. Ve 9. süre Kafirin suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 6 ayattan ibaretdir. Süre adyny ilkinci ayette agzalyan ve kafirlere yüzlenip aýdylan kafirin sözünden alandır. Bu sürede dini kabul ettirmek için kafirleri mecburi ýagdaýa salmaly däldigi, olary öz günlerine goýmalydygy aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ayt ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam. Ey kafirler, men sizin ibadet edýäniňize ibadet etmeýärim. Siz hem meniň ibadet edýänime ibadet etmeýärsiňiz. Men sizin ibadet edýäniňize hiç haçan ibadet etmerin. Siz hem meniň ibadet edýänime ibadet etmersiňiz. Şonuň üçin hem sizin dininiz özüňiz üçin, meniň dinim hem meniň üçindir. Sadakallahul azim. Ve Kur'an-ı Kerim'in 10. suresi Nasr suresi. Nasr suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 3 ayattan ibaretdir. Bu süre Mekke'nin musulmanlaryň ihtiýaryna geçen wagt inipdir. Sürenin ady kömek manysynda bolan ilkinji ayatda agzalyan Nasr sözünden alındyr. Bu sürede Allah'ın kömeginiň gelendigi, peygamberleriň öz maksadyna ýetendigi ve onun indi wagtynyň azalandygy habar berilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, Allah'ın kömegi ve Mekke eýlenip ýeňiş gelen bolsa, insanlaryň topur bolup Allah'ın dinine girýändiklerini gören bolsaň, indi sen Perverdigaryňa hamdy sena aýt ve ondan ýalkaw dile. Taqiq ol toglary kabul edicidir. Sadakallahul azim. Ve 111 Mesed suresi okayalı. Mesed suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 5 ayattan ibaretdir. Adyny işilen süýüm manysynda bolan ve iň soňky ayatda agzalyan Mesed sözünden alandyr. Bu sürede hak dine düşmançylyk edendigi sebäpli barjak ýeri dowzak bolan Ebu Leheb'in ve onun aýalynyň misalynda din düşmanlarynyň başyna geljek netijeler barada habar berilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ebu Leheb'in eli gurasyn, elleri gurasyn, ol dogrudan hem gurady. Ona mal mülküniň we eden işleriniň peýdasy hem degmedi. Ol dowzakda alawlap ýanýan otda ýanar. Onuň aýaly hem otda ýanar ve odun daşar. Onun boynunda hurma süýünden ýeşilen ýüp bardyr. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamül murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inni es'eluke imanen daima ve es'eluke kalben haşi ve es'eluke ilmen nafi ve es'eluke yakinen sadık ve es'eluke dinen kayyime ve es'eluke afiyeten min kulli beliyek ve es'eluke tamamel afiyek ve es'eluke devamel afiyek ve es'eluke şükrel afiyek ve es'eluke nayen nas. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ya Allah'ım ya Rabbim. Hakkımıza hayrat ve hasenat nasip eyle. Türkmen halkımıza iman ver, güç, kuvvet ver. Kalplerinde iman ver, kuvvetlendir. Ağzı birlik, cevizlik ver, zalime karşı dik ver. Bilerek dövürümüzün şertlerine var, ağzı birlik ver. Zalimi yenmeyen bu essereyle yurdumuza parakatçılık olsun, elinden ayakçılık olsun. Diri yetimlerin doğru, diri esirler. Enelerine, atalarına kavuşsunlar çağları. Ene atalarken çağlarına kavuşsun, ayağlarına, maskaralarına kavuşsun. Allah'a ekber. Allah'a yok olsun. Sağ olun ezildeşler. Allah'a emanetsiniz. Eğer nasip olsa devam ederiz. YouTube'daki translasyonu yapyan sebebi Kur'an-ı Kerim'de yine de okumana 3 süremiz kaldı. Yine Allah nasip edenin onu hemen tire koyalı. Ve ondan sonra Allah nasip etse sizin bilen dinimizin hadisler babına geçeriz. Hadisler babını gizliyin açık edilen her bir işlerde babı, sabır, doğrulçuluk, gözükçülük etmek, takva, yakin, inanç, doğru durmak, Allah Teala'nın yaradan rahatları, mücahede, Allah yolunu, gayret, ömrün ahırlarını, hayır işleri ve başka bir neçe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan verilen sahih hadislerden devam ederiz. Mesela şuayda başkaları özünden artık tutmak, ahiret, bakı dünya, ölümü yahtlap durmak diye misal için. Haydi geçelim. Ölümü yahtlap durmak ve nefsin arzularına boyun bolmazlık hakkındaki bab diye. Her bir canlı varlık hükmen ölüm şerbetini dağıdır. Size kıyamet günü edin işlerinize göre hakkınız dolu verilir. Şol vakit kim ottan daşlaştırılıp cennete salınsa ol halas bolandır. Bu dünya yaşayışı Allah'dan başka da değildir. Ali İmran 185 ve hiç kim ertir näme kazanacağını bilmez ve hiç kim nerede öleceklerini hem bilmez. Lukman 34 Olorun acalı yetenine bir salım giyeceği de kalmazlar. Öňe de geçmezler. Nahl 61 Ey iman getirenler! Mal mülkleriniz ve perzentleriniz sizi Allah'ı zikir etmenize pesket vermesin. Böyle ediyenler ulu ziyana sezevar olurlar. Sizin birinize ölüm gelip ey perverdigarım menin ölümümü biraz möhlete şenli giyiciktir sakla. Men hem sadaka verip hayır işleri edip salihlerden bolayın diýmezden ozal size beren rızkalımızdan Allah'ın yoluna hayır takavat edin. Acalı gelenden soň Allah hiç kimin ölümünü giyeceği koymaz. Allah sizin ediyen ehli işlerinizden haberdardır. Sadakallahul azim. Şoň bilen ýerleşler efiri ýapýan wagtda